Salam dostlar. Bu videoda biz ekonomikadan birazcık daşlaşacağız ve management ilmine geçeceğiz. Management bu näme? Management demek dolandırış demek. Türkmençe aytıp geçenimizde. Ve managerlar kim? Managerlar organizatsiyalarda, yani firma, kompaniyalarda belli bir maksatlarını tamamlayan adam bolup durýar. Ol organizasiýa näme? Organizasiýa bu adamlaryň bir ýa-da iki maksat boýunça ýygnanan toplumuna organizasiýa diýilýär. Ýagny menejerler hem organizasiýalaryň şol ýygnanan adamlaryň maksadyny dolandyryp, ony şol maksady ýetirmek üçin ýardam edýär. Menejerler 4 käbir kitaplarda ve käbir kitaplarda 5 funksiyany ýerine ýetirýär diýerler. O birincisi planlaşdyrmak, ýagny strategiýa gurýar, ondan soň şol nähili maksada ýetip bolýanyny çak edýär. İkincisi işgärlere her haýsyna iş berýär we şol işi ugrukdurýar diýse de bolýar. Diýip bilersiz. Üçüncüsü belli bir işgärleri alýar, wezipeli, ýagny işgärler bilen üçin edýär organizasiýany. Dördüncü şol işgärleri dolandyrýar we olaryň işlerini soňdan kontrol edýär. Bular 5-nji bolýar. Şol 5 funksiyany ýerine ýetirýär we 5 funksiýadan organizasiýanyň maksatlaryna ol maksady pul hökmünde bolup biler, ýagny mysal üçin bir önüme öndürýän kompaniýa bolsa, indiki ýylyň soňuna çenli 1 milyon manatlyk söwda etmeli biz diýse, şoňa görä, şol maksada görä strategiýa düzýär, ondan soň her türlü programmalary düzýär we şol işgärleri şol programa görä şol maksada ýetmek üçin dolandyrýar. Ine gysgaça aýdamyzda management bilen menejeriň esasy düşünjelerini aýdyp geçdik. Egerde soraglaryňyz bar bolsa, ýagny düşünmedik ýerleriniz bar bolsa, ýa-da teklipleriniz bar bolsa, kommentariýada belläň. Men hökman jogap bererim. Like koyun ve podpisasiya edin. Sebäbi sizin like'laryňyz we podpiskalaryňyz indiki videolara etmene ýardam berýär. Sağ olun.